Öňler Ýaponiýa döwleti we ol ýerde ýaşaýan Ýaponlar barady. Köp zatlar bilesiň gelýärdi. Ewrenen zatlarym haýran galdyrdy. Men size bu ewrenen zatlarmy video görnüşinde düşündürjek. Japonlar öz ýurduna Ýaponiýa diýenoklar. Olar öz ýurduna Nihon ýa-da Nippon diýip aýdýarlar. Bu sözleriň manysy bolsa günüň doğuyan ýeri diýme gaňlady. Ýaponiýa adalardan ibaret bolan bir döwlet. Ýaponiýada jimi 6850 sany ada bolup, olaryň diňe 430 sanysynda adamlar ýaşaýar. Ýaşaýan ilat sany bolsa 127 milliony deňdir. İlat sanynyň gürlügi we köplügi boýunça dünýäniň 10-njy ornunda durýar. Paýtagty Tokyo şäherdir. Tokyo şäheri dünýäniň iň köp seýahat edilýän turistik ýerleriniň biridir. Tokyo şäheriniň ilat sany bolsa 35 milliony deňdir. Dünýäde öndürilýän akylly robotlaryň ýarysy Ýaponiýada öndürilýär. Bu teknologiýanyň iň ösen ýerleriniň biridir. Asimo atly adama miňleýän robotlary öndürmek üçin üstünde işleýärler. Japonlar öňkü gadymy sewiççilerine samuray adyny berýärler. We bular katana atly kılıç bilen sewiçýärdiler. Japonlarda karate, judo, sumo, kendo we aikido ýaly sport göreşleri olaryň medeniýetiniň aýrylmaz bir bölegi bolup durýar. 400 ýyldan bäri Ýaponiýada her ýyl aglayan sumo atly bir ýarş geçirilýär. Bu ýarşda sumo görüşçüleri ellerindäki çağalaryny aglatmaga çalışýarlar we iň köp aglan çaga ýarşda ýeňji bolýar. Üýtgeşgä. Öýlerde saklanýan haýwanlaryň sany ýurtda ýaşaýan çağalaryň sanyndan hem köp. Şu wagtky soňky döwürlerde ýurdyň ilat sanynyň köpelişi ýuwaş ugurda dowam edýär. Dünýäde iň uzun ýaşaýan adamlar diýilip aýdylanda pikirme gelen ýekdek ýurt Ýaponiýa. Sebebi 100 ýaşdan ýokary geçen 50 000 sany adam ýaşaýar. Ýaponiýanyň 70 göterimi daglardan durýar. Ikide olay vulkanlar we döwletiň iň uly dagy bolan Fuji dagy da vulkandyr. Ýaponiýada her ýyl 1500 ýerek yer titremesi bolup geçýär. Maharo atly vulkanyň taş teweregini diýwar bilen örtülen. Sebebi şu wagt içildi. 2000den köp adam vulkanyň içine özüni oklap, özlerini öldürýärlermiş. 20-40 ýaş aralygyndaky erkekler şol ýerde özlerini öldürýärmiş. Häzir berjek maglumatlarym dowam edýär. Gowjy diňler. Ýapon dilinde bagyşla diýmek üçin 20 sany biri-birinden tapawutly söz bar. Japonlar el telefonlarynyň 90 göterimini suw geçirmez ýaly edýärler. Sebebi esasanam ýaşlar duşda hem el telefonuny ullanýarlar. Okuwçylar we muallimler öz sınıflaryny we mekdebiň içini özleri arasalaýarlar. Nahar ýemek üçin ullanýan chopsticklerinden, ýagny nahar çöplerinden ýylda 24 milliard santyny öndürýärler. Japonlar barada ewrenen maglumatlarym şulardan ibaret. Kanalyma täze duş ýelim bolsaňyz Agza bolup meni goldap bilersiňiz. Indiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.